Halkara paraxaçylyk we ananşmak ýylyna täze öňümleriň biri bolan Muhammed Balkan Hojuluk Jemgyýeti tarapyndan MB Harit nişanly gaýyş tor bolan önümçiliginiň ýoly goýulmagy 2025-nji ýylyň möhüm işleriniň ähmiýetlidir. Tejribeleriň öwrenilip oý pikirleriniň jemlenmegi bilen peýda bolan täze önümiň köp aýratyndygy bar. Ol niýetlerini uğry görnüşi boýunça gaýyş tor bolmak bilen ol doly açylanda bu önümiň dürli uğurlarda ulanmagy bolan mümkinçiligini görmek bolýar. Baýagdaý önümiň häzirki zamanyň iň ýörgünli haritlarynyň biri de şertlenýär. Hasaplamalaryna görä biziň durmuşymyzyň köp bölegi ýolda, syýahatda, iş saparyna geçýär. Şu nukdaý nazardan ýeňil ulanmakda amatly, zerur zatlaryny bir ýerde ýygnamagy bolan mümkinçilik gaýyş torbanyň esasy aýratynlygydyr. Bu önüme taýýarlanana Muhammed Balkan Hojuluk Jemgyýetiniň hunermenleriniň dünýä tejribesini öwrenmek bilen innowasion esaslarda köp işleri edenligini bellemek möhümdir. Bu önümiň degişli urda ýylyň önüm hökmüne kabul edilmegi, belelikdäki taýlalaryň ýerine düşýänini tasdiklaýar. Ilkinji taparda taýýarlanan önümiň diňe bir içerki bazarda däl, eseme daşary ýurt bazaryna hem islegli harida öwriljekdigini anamla aýdyp bolar. Hiç bir wagtda dünýäniň ýörgünli haritşynaslarynyň gydan pes bolmadyk milli önümlemeden arasda deredene taýýarlanmagy haridyň derejesini artdyrýar. Hormat prezident bilen özgörtmeleri esasyna hususy puduny ösürlmeli aýratyny ünsürlýär. Ol ýokary netijelerden gazanylmagyny üpçünedi. Baýagdaý milli ykdysadyýetimiziň köp uğurly ösüşi eýbolýanyny äşkar edýär. Aşgabat şäheriniň köp uğurly Muhammed Balkan Hojuluk Jemgyýeti ähli uramdaky işlerine ýokary netijeler gazanýar. Italiýanyň Türkiýanyň dünýä beli enjamlaryny öňürleýän ýokary hili dünýä ürünlerini dogry aýkelýän önümler uly meşhurlygy eýbolýar. Uly söýdeni pedalanýan milli gönümden ulanylmagy haritlaryň islegli bolmagyny üpçünedi. Önümçiligi zerur bolan göňüň ýerşähli malyň dersinden taýýarlanylmagy aýratyny bellerlikdir. Aýakgaplaryň dürli görnüşleriniň sport aýakgaplarynyň beýleki önümleň dünýä beli häzirki zaman enjamlaryny öňürilmegi hasam gowandyrjydyr. Bu işleň daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen birlikde amal aşyrylmagy önümiň ýokary hilini üpçünedi. Netijede daşary ýurtlaryň getirilýän haritlaryň özümizi öňürilmegi ähli taraplaryň bähfide öwrülýär. Buýrumlara görä önümçiligiň kuwatyny artdyrmak mümkinçiligi bar. Önümçiligiň ähli tapyrlaryň häzirki zaman almanyň öňde barjy usullary bilen amal aşyrylmagy milli göň önümleriniň ören ýokary hili, bäfeşi ukyply bolmagyny şertlenýär. Kärhanada galynsyz hemde ekologiýa talaplaryna laýyklykda işlemek esasy wezipeleň biri bolup durýar. Häzir günlerde MB Harit nişanly türkmen önümlerini dünýä bazaryna çykarmak üçin hunermenler dürli uğurlar boýunça işleri alyp barýarlar. Bu urda ýokary netijeler gazanyljakdygyny barha artýan esleg suwdy. Häzirki wagtda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleň öňürilmegi bilen kärhanada ýokary ykdysady netijeler gazanylmagy boýunça alınıp barýan işler köp uğurly häsiýete eýe bolýar. Bu ýagdaý hormat prezident bilen degişli urda kesgitlen wezipeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini alamatlanýar.